Hormatly tamaşaçylarymyz, ine bu günlerde tehnologiyada täzelikleri size has köp getirýäs. Ne bilişiňiz ýaly düýün, öňün, Instagramdaky täze aýratylykları size aýratyn habar edip getirdik. Ine şuň wasa esasam emel intellekt bilen magnaşykly. Bilýäňiz, atta watan media bolup biz ýem 2 ýyldan bäri Türkmenistanda ilkinji bolup emel intellekti ulanyp size habarlary we köp zat ýetirip gelýäs. Yani emel intellekt boyunça man sawatlygy artyrmak boyunça da biz köp zat etdik gadip inanýas. Son kuwatlarda netijesini görýäs. Son kuwatlarda 3 aýdan bäri has köp emel intellekt bilen magnaşykly. Şo bilen ýasalan zatlarym TikTok'da, Instagram'da görüp bilersiňiz. Bu gowzat. Elbette gynandyrjan ýerleri bar. Kädesinde biziň öz milli gymmatlyklarymy, mysal üçin Oğuzhan'ımızı, Matımul'umuzu 3-4 tane layık alacak olup emel intellekt bilen, yani emel intellekti bet nefsi olan yanlarım yoktan, elbette cemiyette hili adamma. Yönü ummanalında emel intellekti olan yanlarım sağın arttıya bu gavzat. Diňer ulanıcı olmalı, esas adam emel intellekti döredici, şondan milyar dolar kampanya döretecek olalımız gıydamız yetişmeli. Şu vardı da men köp zat aýtyp gelýän, öz pikirlerini paýlaşyp gelýän. Ýem 2 ýyldan bäri tämin Amerika elimden esasam şu wagt bolýan ýerimiz Silikon jurgatynda has ýakyn bolanlygy üçin emel intellekt bolan gazaklamamyzam has artdy. Aslında öňrek başlapdy menki. Ine şuň täzelik bolsa, ChatGPT bilýär OpenAI'ň emel intellekti şonuň 5-nji versiýasyny halk köpçüligine getirdiler. Ol uly zat, men pikirimçe Türkmen dilinde nazası kämilleşme var, öňkä görä. Aslında biz makul sözlük bolup, ata media bolup, emel intellekte Türkmen dilini ösmek üçin köp zatlar etip gelýäs. Mysal üçin, men günden-güne öňrek men Stanfordda emel intellekt bilen magnaşyk tafagatlaşamatym, OpenAI bilen gün emailleşdim, habarlaşdym. Ine şolara da biz öz bazamyzy açdyk. Yani Türkmen diliniň emel intellektiniň Türkmen dilini kämilleşmesi üçin ata watandaky muňlarca habary, makul sözlükdäki 10-15 sözü seslerden bildi. Ol uly bir goşan ýöne has köpeltmeli şonu. Ne dip bolsa biz makul sözlüge şu adetçeli muňlarca dolar invest etdik, hasam ösdürüp asly berde girdiji gazanmak maksat bolmaýan invest edem. Ne dip bolsa emel intellektin Türkmen diline has gowy öser ýarak, kämilleşer ýarak täze proýektlerimizden bar. Ne dip bolsa ine emel intellekt baglaşyk, yani OpenAI'ň 5-nji versiýasyna baglaşyk habaram şu videoga şandan okap bilersiňiz. Häzirçe hoş, sag bolun.